Assalamu alaykum, hormatly dinleyijiler. Gaderly teknologiýa muştaklary. Bugünkü gepleşigimiz tekno sohbet Ahmet Täçmuradov bilen programming hakda gürümleşip etmekçi. Programming näme? Nädip başlamaly? Geljegi, geçmişi we beýle kurlardan tapawudy barada gürümleşip etmekçi. Özüm elektrik kompýuter inženerligi ugrundan 3-nji kurs talip. Ahmet Täçmuradov hem özüňizi bilen tanıştyrsaňyz. Öyle, salam. Men Ahmet Täçmuradov, Murat bilen aşyl kişik yani bir podcast'a başladyk. Berde asıl esas tema biz ikimiz hem programistçilikden birazcık düşünmemiz için ve şolar ýa-ni içinde bolanymyz için öz tejribemizi geçiren ýolumuzy üstünde gören kıyınçılıklarımızı bizim näme ýoldan geçeceklere şol informasiýany paýlaşyp şolaryň belki şolara kömek edip bilsek maksadymyz ýerine ýeter diýip umyt bilen şol podcast'a başladyk. Berde computer science programmirowny okaýan. Şonuň üçin menem aslında noviçok ýani täze diýip hasap edilýän bu bir ve asıl bugünkü temadan hem şol programistçılığa inni höwes dören adamlar üçin ýa-da inni başlajak adamlar üçin esaslandyr. Ýani biz planlaýyşymyz boýunça ekspert dälde birazcık bilýän temamyz barada gepleşeli. Ondan soň belki wagt bilen hem ekspertleri çağırıp asıl olardan olaryň tejribelerinden we toplanan informasiýasyndan olary sonra çekip sorap olardan öwreneriz diýip pikir etdik. Men şeýle görýän Murat Elbette men asıl öz ormam aslında programming däl, ýani biraz hardware ýakyn, ýani özüm başmaça öwrendim, ýani entek menem şonuň üçin ýani programming hakda bilmeýänlere nerden başlap bolar ýa-da özüm nädip başladym şu hakda kısaça aýtmakçy elbette. Menem özüme tejribeli ýa-da programmist diýip bilmem. Ýöne nesip bolsa geljek gepleşiklerimizde has olugurdan ençimýerler işlen tejribeli mehmanlarymyzdan gatnaşmakçy, meselem blockchain teknolojisi hakda ýa-da bolmasa beýle programming, beýle kurlar, meselem machine learning, artificial intelligence taraplardan işleyen türkmen ildeşlerimizden tejribeler gatnaşyp öz tejribelerini nädip başlamaly, nämeler bolar olaram paýlaşmakçy nesip bolsa bugün biziňki girişi bolar şonuň ählisinden programmingden umumy gürümleşigler ýörüte bir ugrundan dälde umumy nädip başlamaly, nämesinden hakda gyzykly bolar diýip umyt edýän we beýleki dinleyijilerim kommentlarda öz pikirlerini belki bizim ýalňyş goýan ýerimiz bolsa ýalňyş etdiğimiz üçin ýa-da öz goşak pikirler bar bolsa olar goşup bilerler. Ondan daşaram mundan soňky gepleşiklerden hem habardar bolmak üçin GDG Aşgabatly LinkedIn'de, Instagram'da, Facebook'da, YouTube'da izarlap bilerler. Linkler aşağıda bardyr. Şo ýerden görüp ýa-da özleri biz bilen hem habarlaşyp bilerler. Eger öz bilýän tejribelerini, öz bilýän maglumatlaryny paýlaşmak isteseler şol Tekno Sohbet podcast'ına onlara mehman alpdylar. Nesip bolsa ondan soň şular ýany bizim özümüz tanışlygymyz Tekno Sohbet podcast barada. Elbette bu podcast audio formatda bolar, ses ýazgy görnüşinde, videolarda. Ýani podcast'ın asyl öz şolar ýanyklygy üçin. Ondan soňky gepleşiklerden belki ýetmiş formatda da boldular. Nesip bolsa häzirçe bu birinji podcast'ymyz bolanyň üçin eger ýalňyşlyk birden kemçilik goýbersek keçil görmesinler, habar etseler bolar elbette. Onda begeners elbette pikir paýlaşmak mümkin ýani. Ýalňyşmy aýtsalar biz hem şoňa göre düzeltmäge çalışar. Asta başlaýarmy? Bolar programmirowня barada bugün umuman
näme barada gepleşeriz diýenimizde 3-4 meseleň üstünde durarsa doğru däme? Şu programmirowne näme üçin gerek we näme üçin şu wagt trend bolup dur? Soň programmist bolmak isleýän adamlar nähili häsiýete, nähili ukyplary eýe bolmaly? Ikinji meselem, ondan soň belki ondan soňky mesele şol programmistlara, ýaş programmistlere, programmist boljaklara näme maslahat berip bilersiz? Indi her haýsymyzyň özüniň subjektiwny maslahaty bolup biler, öz tejribesine bagly we iň soňunda da şulary ele alandan soň jemläp sizden bir sorag ýa-da geljege baglanyşykly pikir paýlaşmagyňyzy islärs. Şoň bilen dowam edip giderers. Onu islesen şu programming näme, şu programmirowne, IT diýe, information technology ýa computer science, bir topar adamynyň bir keskitleme ýa bir näme bamy, o kellede obraz, meselem men medisin okaýan, men ekonomist boljak, ekonomi ugrundan okaýan diýilende kelle hem näme gelýär? Bir obraz gelýär. Medisin okan adam ak halatly doktor bolnitsada şol saatdan şoňa çelli pasientler bilen işleýär diýip-de. Onni programmirowne medisinada okanynda şol biologiýa, bilmedim adamyň organlary, adamyň kesellerini öğrenýän diýen pikir öz-özünden emele geliberýär. Sebäp bizim bilişimiz oýunça medisina şol bolmaly diýip pikir edýäs-de, indi açygym. Indi programmirowne näme? Programmirowne okan adam wapşe uniwersitetde okanny näme sapaklar görýär? Ondan soň programmirowne diýilende kelle diňe ol kinodaky hackerler gelýärmi ýa programmirowneň beýleki ýüzem barmy? Meselem oturup bir zat ýazanda näli geçýär wagt günnizen, meselem akşama çel programmistleriň wagty näde geçýär. Ana şolar barada biraz gürrüňleşmek üçin başta programmirownyň ýa bir keskitlemesini bersek gowy bolarmy diýen. O ýöne keskitlemeni bermek üçin käbir 3-4 sözüň üstünde durup geçsek amatly boljak ýaly görünýär. Sebäp häzir men keskitlemeni beremde dem aňyrda üstüne açmagymyz gerek bolan sözler bar-da. Meselem diýeli programmirowne algoritmlary birleşdirip bir awtomatizasiýa ýa-da kompýuter diýilen bir zady kompýuteryň dilinde onu adam kompýutere şunu etdiýär, kompýuterim alyp şonu edip görkezýär. Näle diýsem, aňsat düşündirilşä şu. Indi içine girsek bolsa kompýutera biz bir zat aýdýas. Näme diýäs meselem? Näde haýsy dilde aýdýas? Meselem kompýuteriň düşünýän dili bar. Biz adama şol çay goýup getirip berä ýa-da ikimiz bile top oynal diýsek adam düşünýär. Ýöne kompýuter eýle däl, kompýuteriň öz düşünýän dili bar. Şoň üçin şo dile görä biz birazjyk şekillenmeli bolýas. Ondan soň şoň üçin instruksiýa, ýagny görkezme diýen söz bar. Görkezme meselem bir edilmeli işin kiçi bir bölegi, başdaky bir bölegi diýeli kitap, men ingilis dilini öğrenjek diýäs we ingilis dilini öğrenmek üçin hem bilmedim, stoluň başyna geçip şol ingilis dili kitaby alyp açyp okap başlamaly. Bir 3 sany baskança aýtdym da, birinji stoluň başyna geçmeli, ikinji kitaby almaly, üçüncü kitaby açmaly, dördüncü belki bilmedim okap başlamaly, ana şeýdik gidiberýär. Soň deftere ýazmaly öğrenenlerimiz. Bular her aýsy bir görkezme, her aýsy instruksiýa. Ondan soň şol instruksiýanyň izi giderliligi bar. Meselem başta gelmeli stola oturban soň kitaby almaly. Stola gelmän kitaby açyp okap bolanok da stolda duran kitaby diýen. Ondan soň şol instruksiýalary birleşdirip izi giderlikde birleşdirsen
o eýem birleşdirilen instruksiýalary işletsen bir topar instruksiýa görkezmeleri olan oňa algoritm diýilýär. Eýem algoritmyň içinde bir topar görkezme bar we şo görkezmeleri baştan soňa izgderlikde bir-birden dowam edenine gutaranyna eýem bir algoritm ýaly bir zat bolýar. Meselem ol algoritmyň içinde diňe görkezmeden başga nämeden bar? Meselem bir topar conditioning diýilýär. Conditioning diýilýär. If meselem eger meselem stola geldiň ýöne stolda kitap bolmasa näme etmeli? Gözlemeli meselem kitap stoldan almaly. Eger stolda duran olsa kitap, şonu stoldan al. Eger stolda bolmasa gitde gitde bilmedim belki otogdan şol kitabı gözläp tap. Şunu ýany ýagdaýlar bar. Hemmesi şu görkezmeleri jemläp işleden wagtyn kiçirak bir programma bolýar. Osoň meselem şol kiçirak programmalary birleşdirip ulu programma edemizden proýekt bolýar. Indi şol programmirowniýadan birazjyk bizim ýani mene aňsat ýoluna aýdamda şo görkezmeleri, instruksiýalary kompýuteryň düşünjek diline birleşdirip berip sen şu görkezmeleri baştan birinji şunu et. Eger şu bolsa şunu et, bu bolsa etme diýen ýaly. Ikinji baskançak şu ikinjiňi edip bolandan soň üçüncüňi et, dördüncüňi edip bolandan soň beşinciňi et. Şeýdip dowam edip iň soňunda da gutarýa şo programma gutarýa. Ana şoňa opşy alanda programmirowniýa diýilýär. Meniň birazjyk aňsatlaşdyrylan versiýa keskitlemem şu ýöne muň içine ýem dilem girýär, ony haýsy dile düşünýär, ony näme haýsy meselem oň içine dem girip biler kompýuter haýsy dile düşünýär. Näme üçin biz adama şu top alyp beräýdi diýişimiz ýaly kompýuter aýdamyk. Olay ýa birazjyk spesifiçiski näme, oňa birazjyk has ukyplyrak we backgroundy güçlü olanlara gelecek ekspertlere sorars aslında programma diýär, hemme zat bir nollaryň arkasynda işläýär içinde. Kompýuteryň şo näet basynda işläýär, bize şoň logikasyny bir düşündiräň diýip has aňsatlaşdyryp düşündirip berjeklerden biri. Sebäp biz oňa girsegem belki degenjek temalarymyzdan girip yetişmezligimiz mümkin-de. Soň mene aslında näme birazjyk seredýän internetde düň gözleşdirip otyrdım ölen adamlarym öz pikirini ýazypdyr da soň şolaryň biri meselem bir adam şey diýipdir, programmirowniýa diýär 10% ilm, 20% uğur tapıcılık ve galan 70% şol ilm bilen uğur tapıcılığı bir zat edip birleşdirip peýda sana ve ya da başka birine peýdaly bir formatda ulanmagy başarmak diýär. Döredijilik bolýan galan 70% aslında. Şol ikisini birleşdirip sebäp 10% ilim diýeni şo taýda birazjyk näme matematika wadyr, ondan soň logika wadyr, şolary birleşdirmeli, ondan soň onan birleşdirmegem ýetmeýär. Ka wagty uğur tapyjylyk bilen näme matematika ýa logikany ulanywam soraw çözüp bolanokda köplenç algoritman tap bolanok şol bir myślene diýär, şo pikirli döredijilik bilen uğur tapyp soň şonuň ikisini birleşdirip özüňe peýdal şekilde ulanyp bilseň ana şoňa programmirowniýa diýilýär diýip aýdypdyr da. Men meselem gaty haladym şol keskitlemeni. Ondan soň birem şey dip deýinip geçipdir. Ola diýär bütün programistler diýär aslında senaristler ýaly diýär, o kinoň senaristler ýaly. Kompýuterler bolsa şolaryň aktyorlary diýär. Hani näme-de bu senaristler ýa kitap ýazýan literatorlar näme diýär, onu her bir figurany, her bir aktyory ýa-da her bir geroy diýär, şo näme ýazyp çykýar, şu figura şunu diýär, häsiýeti şunun üçin funksiyasy şu diýip kompýuteryň biziň beren görkezmelerimizi bir aktyor ýaly edip oýnak geçirmeli. Ýani biz
näli gowy düşündirip bilsek derdimizi kompýutera sen şunu etmeli diýsek we şul ýoldan et. Ýagny ol meselem şo bir işi bir sagatdan edip bilýän kompýuterler bardyr. Şo bir işi 5 minutda edýän kompýuter bardyr. Şu edilen şo bir iş ýöne algoritmasy we görkezmeleri ütkeşik bolan üçin biri bir sagatda edýär diýeli. Bu bir abstrakt mysal da aslında. Realni däldir. Ýöne men näme edildi obrazyny edämizde tapyls näme şekillensin diýip aýdyp Doğru aýdýaňyz, doğru. Meselem men kompýuterimi power button'a basýan, açylýan, aşağı goýan. Meselem men kompýuterim bir sagatda zordan açylýan, ýöne başga bir kompýutera aşağı goýsam basýan knopkasyny bir muddat açylýan. Ýani elbetde kompýuterden kompýutera görä adam ütkäpli. Olayam kompýuteryň içindäki hardware'lar bilen baglanyşykly. Ýöne meselem käwat şunýandan bolýar. Edil iki kompýuter edil meňzeş, hemme zady meňzeş. Ýöne şo bir işi etdirýäs. Başka algoritmlar bilen edenimiz üçin ikisi başka wagtlarda edýärdi. Ana şoňadam ugur tapıcılık diýil. Sen şo bir işi näçe gyska wagtda we näçe az pamyt ýa memory diýil, şo yer ulanyp kompýuterdaky limitli bolan limit diýenim şol belli bir maksimum bar. Şo maksimumdan geçip bolan şo pamyty ulanyp näçe az pamyt ulansaň we näçe tiz çözüme yetip bilsem, şo sen ugur tapıcılıgyň bolýar. Ana şoňadam umuman aýdylanda programmирование diýilýär. Indi bärde aslında biz birazjyk üstünden deýenik geçdik. Men aýtdym hani kompýutera düşündirmeli, görkezmeler bilen aýtmaly. Başda şu soň muny edip bolandan soň şunu et. Eger ýagdaý şu bolsa dowam et. Bolmasa beýleki baskançaga geç diýip. Aslında bu aýdýanlarym pseudokod. Pseudokod diýmek asıl kod däldi, näme kod? Bu bizim adamlar görende şo kody düşüner ýaly. Bu beýleki kod, mesela men bir kod ýazýan, senem görýän, pseudokod ýazýan, senem görýän hiç hili göni düşünýän-de, sebäp pseudokod bir kod aslında kod däl. Men mesela pseudokod aýdýan birden ona çeli şunu gaýtala diýip geçýän. Kodda ýazanda bolsa meselem bir loop diýenim şol gaýtalanyp durýan bir kiçijik bir enjam bar. Şoňa birden ona çeli gaýtala diýmek for integer 0 bolsa integer ondan kiçidir ýa-da deňdir. On her gezegem integer şo ýanky bir integerimizi birden köpelt. Ana şol aslında kod. Ýöne pseudokod bolsa gaýtala diýenimiz-de. Bu aýdanlarym aslında pseudokod. Ýöne bu adamlar üçin. Ýöne soň ony her hili dil bolan üçin her dilin özüniň bir sintaksy, ýagny bir dilde biz şo bir kody başka sözler bilen diýeli ýa-da başka skopkalar bilen ulanyp, başka harflar ulanyp şo bir işi etdireniz üçin şoňadam sintaks diýilýär. Şo kody şo dile göre şekillendirýäs. O käbir kompýuterlarym şo kody da alyp öz diline translate edip, ýagny öz diline, öz düşünjek diline, 01 diline çöwürip soňalýar. Käbir näme arada bolsa most ýa-da bir terjimeçi duranok da dilden dile çalyşyp durar. Ýöne muňa köp kän girmäli şu wagt. Sebäp biz şu wagt diňe programmирование näme üçin şoňa meselem IT, information technology, ýagny informasiýa tehnologiýasy diýip aýdylýar. Aslında umuman aýdanda biz kompýuterda diňe şol compute diýmegem sanamak diýmek aslında. Compute. Biz belli bir zady sanap şo informasiýany belli bir ýerde goýýas. Oson gerekli formatda meselem 10 sany diýeli bir website-de bir topar maşyn bar. Ýöne saňa diňe 10 000-den 15 000-a çelli başlayan maşinler göresin gelýär. Ondan ýa-da 2005-nji ýylyň ýa-da Camry'sinden 2015-nji ýyla çelli Camry'däki göresin gelýär. 2016-daky eýam saňa interesin däl sebäp aýdaly şu oňop zat däldir. Paka ýagdaýyň ýetýän däldir ýa 2005-den öňe birazjyk könedir eýam sen üçin. Ýa-da seniň
spesifik halayan modelin vardı şonu gözleyensin. Şol bir topar databazda bir topar maşynyň hem informasiýasy dur. Ýöne sen näme diýdiň maňa diňe şul aralyk informasiýany berdiň de asyl programmирование bir tarapdan şol informasiýany klassifikasiýa edip jemläp ondan soň gerekli diňe sana gerekli diňe başgasyna gerekli informasiýany görkezmek, almak ve şolary bir ýere jemläp goýmak bilen baglanyş. Şoň üçin bulara umuman programmирование information technology diýilýär. Yani informasiýa bilen manipulasiýa etmek. Onu her hil şekillere şekillendirip onu görkezip bilmek. Ana şoňa computer science ýa-da üçünji ady. Computer science aslında bir topar debatlaram bar aslında computer science dälde, ilm dälde o bir engineering bir bölümi, math and computer ýani matematikanyň bir sub science ýani matematikanyň bir içindäki bir kiçi bir ilm daragy diýip bilersiz adamlar öz arasında häzirem akademikler öz arasında gepleşip debat edip ýörler. Ýöne açık zadım computer şo sanamak diýmekde. Sanamagyň ilmi diýeni ýaly gyskaça aýdanmyzda. Meniň şey düşünýän programmирование şo halayan ýermem şol eger senaristýaly görýän käwagt özüme eger bir problem bolsa, problemany çözmeli bolsa, soňuşda dogry bir algoritm ýazyp şonu çözjek bolýan ýa-da başga bir websaytyň üstünde işlän wagtymyz belli bir algoritmalar şu işi ýerine ýetirmeli. Olaryň bir aktörler ýaly şol aýdylan edýär-de dogry etmese ýa seniň isleýän ýaly isleýişiň ýaly etmese diýmek sen asyl senarist bolup dogry ýazyp bilmäsiň manysyna gelýär-de şonu. Şoň üçin bir hili gyzykly araya inni bir tarapdan näli seredişiňe bagly birazjyk. Ýöne men açıklarım şular. Soň bularyň inni programmирование-nyň esaslary bar. Fundamentals diýip geçýär. Fundamentals hem şol data structures ýani data informasiýanyň strukturasy, informasiýanyň nädip haýsy formatda manipulasiýa edip bolýar. Käbir ana şo zatlara mesela fundamentals algoritmi nädip dizayn edip bolýar. Olara hem programmирование esaslary diýilýär. Bularym 1-nji, 2-nji ýylda biz okapy okajak okama üçin başlananlara 1-nji, 2-nji ýylyň köp dersi sapagy şol teoriýa bilen geçer. Da şol informasiýa barada onu nädip gruppirawasiýa edip bolýar we nädip manipulasiýa edip bolýar we şo algoritmlary nädip düzüp bolýar, onuň üçin gerekli matematik okyplary nädip gazanmaly. Ana şo bilen geçýär. 3-nji, 4-nji kursda ýa praktikaga geçilýär. Yani gyskaça aýtsam, meniň bilmedim siziň kelläňizde näme edip bildimmi obrazyny şol programmирование şul eken diýdirip birazjyk düşündirip bildimmi? Men kellem meniň düşünşüm şu. Men versiýam boýunça da. Ýöne siz şunu aýtdyňyz. Programmingde meselem pseudokod bar, bir de normal ýazylýan kod bar. Soň diýel biz kompýutery programming asyl maksady iş ansaýplaşdyrmak, ýani kompýuteryň üstünden etjegişini meselem bir zat hasaplajak bolsaň, elde şonu 2 saatda hasaplap biljek bolsaň, kompýuterde şonu 2 sekundda hasaplatdyrmak. Onsoň indi onuň üçin belli bir derejede coding bilmeli, kod ýazmaly. Meselem men bir app ýazajak bolýan, diýmeli appyň bir tür kod bar, ýazmaly, onuň dilini öwrenmeli. Meselem haýsy milyon emelleri onlarça yüzlerce programming dilleri var. Olardan haýsy gerek bolsa app ýasamak üçin şonu öwrenme, zat etme. Ýöne application dogrymy? Bir oyun ýa-da bir program. Telefon üçin ýa-da kompýuter üçin. Ýöne men näme etdim? Ýaşkam kinolarda zatda görýärdim menen. Ene şular ýani 2 saat zat ýa-da aýtýarman şuňa app gerek kompýutere ýazýar bilen. Kompýuter app ýasap berýär. Men eken programming şoldur diýip pikir edýärdim. Meselem kompýuter abis ingilisçe ýazýan ýa-da türkmençe diýelim. Şoňa barym o näme kädeginde science fiction nemelerden onsoň görüp pikirlenýärdim. Oňa zat bolýan kadip soň programming öwren başladyk bolýar. Olar ýani hezirlik ýokdan.
oturmaly giýje ýatman diýen ýani gözlemeli, ýekece kod, ýani ýekece setr kod için näçe san Chrome'da tab açmaly bolýar ýani 14 ýerden gözlemeli bolýar, zat etmeli bolýar. Onsoň ay programming aslında olar ýani zat erken olar ýani hezilik ýok eken diýip otyrdyň welin. Bir zat hoş geldi GPT-3 diýip. O nämeden o AI ulanýar, artificial intelligence. Onu etýäni Artificial intelligence açalım mı? Belki bilmeyen vardır. Artificial intelligence. İki sözlüğün. Artificial intelligence şular ýani etýär. Kompýuterde berilen algoritmlara ýa-da berilen komandlara görä özünde bar bolan maglumatlary jemläp, şoňa görä maglumatlar sazlap, gerek bolan zady öz awtomat size tap berýär, öz awtomat öndürýär ýa-da özünden öwrenmek okuýanma olaryň. Meselem, belli bir derejede wagtyň geçmegi bilen, ýani käbir berilen komandlara görä, şoňa berilen buyruklara görä her iş edende özünde de belli bir derejede maglumat galýar. Çağa ýalyp kiresek, meselem çağa başda geplemek dinläp daşar zatlardan dinläp öwrenýär. Aslında artificial intelligence ýa-da machine learning desen biraz şolar ýani fikretler çağa ýalyp başta biraz belli bir derejede zat berýän çağa, meselem başta agzwa, gulagwa öwrenmek üçin ukyplar bar. Ondan soň öňe öwren başlaýar, ýöremek, gürlemek, iýmek. Olam şolar ýani öz öwrenip bilýän bir neme aslında kompýuteryň ulan. O soň GPT şol artificial intelligence ýa emeli intellekti ulanyp bir zat edýär diýjek bolýarmy? O emeli ulanýar, bu näme diýär? Onun 3-nji versiýasynda, ýani GPT-3'de edipdirler. Generative Pre-trained Transformer diýilýär, ýani asl öňünden taýýarlanan we belli bir derejede käbir gerek bolan zatlary öndürip bilýän bir neme, ulgun. Ol näme diýär? Meselem aýtýan inglizçe düşünýär, ýani ol türkmençe öwrenmendir, ona öwretmeli. Onsoň aýtýan meselem maňa şular ýani diýen äp gerek diýen, ene şular ýani ýokarsynda şu ýazgy bolsun, içinde şu ýazgy bolsun, şu işler etsin ýazýan API-ny alansam. Onsoň ýazýan ele şol şoňa görä özü programming etmeliler hiç ýere diňe ýazmaly. Adam bilen gepleşýär, aýtýan öz taýýarlap berýär gerek bolan äpni ýa-da aýtýan maňa şular ýani makala gerek diýen, meselem şu hakda makala ýazyp berýän, meselem essay ýazýarlar. Amerikadakylar bilýändir ýa-da türkmençe diýil, düzme ýazmaly bolýar ýa-da bir makala ulara. Inde munyň minus taraplary bu teknologiýanyň okulçular göne kopýa da gerek ýok. Şoňa aýtýan, mana şular ýa şu tema hakda makala gerek diýär, öz makala taýýarlap berýär. Onsoň şolar ýa zatlar hep bolýar. Hatda men diýen meselem Einstein bilen ýa-da geçmişde birisini aýtýan, şoň bilen interview etjek diýen, ýazýan ýönedigini ol text input, text output diýär. Ýani text berýäňiz, olam text görnüşinde jogap berýär. Ýazýan meselem ne şu teoriýa hakda näme aýdyp biljek, näme etdiň şu zatlary diýen ýa-da näme üçin Amerika etdiň ýene ýazýan bolýar. Edil Einstein ýaly jogap berýär, elinde bar bolan maglumatlara görä. Täze internetdäki ähli maglumatlar diýen ýani şoňa ornaşdyrylan şo ýerden öz gözläp geljek tapýar. Ýani programmingin ýeten derejesi, şo derejelere ýetdi ýani şular ýani bir zata öňler adamlar kompýutere buyruk bermeli, şoňa görä etýän meselem berjek buyrugyny öňünden jogabynam ýatmaly bolýar. Ýani şular ýani buyruk gelse şular ýani zat etdi. Ýöne indi kompýuterler artificial intelligence we machine learning saýasynda özleri adam ýaly pikirlenip, özleri bir zatlar öndürüp, öz pikirlerini beýan edip başlaýar. Hatda ýa GPT-ýe aýtýaňyz, ine şu tema hakda näme pikirin bar diýen, meselem global warming hakda näme aýdyp biljek diýen, öz pikiri bar, öz pikirini aýtýar. Elinde bar bolan maglumatlary görä, ýani pikirlenmege başlaýar. Gatty gyzykly bulara men bilemokdym, sebäp köp emeli intellekt bilen köp bir nämemem ýok, daramam ýokdy. Soň innerseň diýäniň şol meselem oturup men şoňa ýazsam Einstein ýaly özüni alyp barýar diýdiň-de. Diýeli Einstein maňa wagtyň atnasiýetçilik teoriýasyny düşündirýäni nädip tapdyň onu diýsem, şol Einstein ýaly jogap berýär-de, şol seniň düşünjek dilinde, şol arkaýyn. Sen Einstein hakda ýazan kitaplar, makalalar internetde bar bolan maglumatlaryň äslisinden özü gözläp tapyp bilýär şonu we özü gözläýär, tapýar. Gerek bolan adam seljerip şo soraňa görä jogap tap berýär. Ýani edil adam ýaly adamdan belki akylly derejelere gelmek mümkin görülýär. Ýani gaty şu ýani şonuň arkasynda emesinde programming bar. Hatda bu AI, ML köplenç Python bilen edilýär meselem. Ýani şolar ýaly
gaty eee ýokary ýerlere ýetip bolýan. Hmm. Has uluraqdan has ýokarylary ýerlere ýetip programming ýa-ni gelip biljek derejeler gaçyndy öskürip barýar. Biziň öňkü bilýän ol nemelerimizden, düşünjämizden çykyp başlandy biraz. Başgaça dünýäge geçip başlady. Doğru. Doğru. Şoň üçin O meselem ýanky şol programmирование keskitlemesini aýtdym, men instruksiýalary alıp algoritm düzüp şol programmy ýasamak ýaly bir zat programmирование diýdim. Ýöne aslında bu keskitlemeň içine giren ok seniň aýdanyň eýem has giňiş, eýem şol instruksiýany alıp özü öwrenip başlaýar da. Olam programmирование aýry bir keskitlemesi şu wagtky derejesini görkezýär. Menim näme bir Douglas Adams diýip bir Wielika Britaniýaly näme wady, şahyr wady, şol aýdýar. Sungotun funksiyasy şol tebigat, häzirki bolan tebigata aýna tutmak diýär. Şo taýdaky aýna meň düşünşüm boýunça şo ılym ýa-da tehnologiýa bolmaly. Biz şo tebigatda bolýan datlary näme aýna tutup şoňa bir hilimiňze başta edilýän emme tehnologiýadaky ýa-da bu ılımdaky täzelikler aslında şol tebigatdan alınýardy. Bir uçýan, gidýän bir topar zat doğru. Şu bolsa meň pikirimçe bir hil ondan hem geçip başlady goýdy ýani. Ýa-ni tebigatda bolmadyk zatlar hem ýa-da aslında ýene emeli intellektem bir tarapdan bad ýaly biz özümüze meňzeş bir zat çykardyk da orta ýene. Onda aslında bir şo dogry aýtdyr. Da ýaman giňiş, gaty giňiş bir araya bolup gitdi ýani aslında baştan eýem diňe kiçi bir programmирование düzmekdi, ondan soň giňişler gitdi ýani bir topar kiçi şahajyklara bölünip de. Ya gaty ýerlere ýetdi, ýeten ýerler gaty bolar. Olaryň